Bir soragy ki umumy suratynda taam meýitiň hakynda soralýar. Indi gürrüňler kän bolugly ki umumy musulman şu wagt indi ýüzden ellisi şuny düşünigli ki aýy, gyrky, ýüzi, ýyly şu suratynda milleti çagyryp bişirmek dogry däldigini millet şu wagt köp millet biligli. Şo millet indi aňlap barýar ki biziň gadym sadaka diýip berýän zadymyz sadaka dälmişdik zyýafatmyşdyk. Kitapda geligli ölä zyýafat bermeli-dä. Zyýafat diýerler näme? Millete çagyryp iýdirmeklige diýilýär. Şoň kitap zyýafat diýipdir. Ölä sadaka bermeli diýipdir, garyba, gasara, ýetime, gün-oňşugyny görmän ýören adam, nagadar adamlar bar, ene-ataň haýryna şolara sadaka beribermeli. Bu bir düşünilen gürrüň, elhamdülillah, köplerde, elhamdülillah, muny indi raýat etjek bolup ýören jawan musulman doganlarymyz az däl, elhamdülillahi wal minne. Ýöne bir zat soraýarlar. Näme diýerler? Biz diýýär, aýy, gyrky, ýüzi, ýyly berjekkä diýýär. Şondan bäş gün aňyrda berjek diýýär. Bäş gün biz bärde berjek diýýär. Gyrky berjekkä diýýär-de. Şuňa näme diýmeli bilýäňmi? Ony dykgat musulmanyň özi kitapda gelen zatçy, ölä zyýafat bermeli. Zyýafat diýenler näme boldy? Ölä sadaka berjek diýip adamlary çagyrmaly. Sen bolsaň şony ýigrimi bäşinde bereňde-de, 40 bäşinde bereňde-de, bilýäňmi? 30 bäşinde bereňde-de parh etmeýär. Wagt ikisini ölä sadaka berjek diýip milleti gelip çagyryp iýdirýäň, Kitap şuňa zyýafat diýipdir musulman dogan. Düşünip bilýäňmi? Oňam sen ony bäş gün aňry çekende, bäş gün bäri çekende ol zyýafatyň hökmünden hiç wagtda çykmaýar. Aslynda özi men geçen gürrüňimde aýtýan özi ölä sadaka bermeli bolsa, aýy, gyrky, ýüzi, ýyly palan gün külen ýatdan çykarmaly. Her günde beriň. Her hepdede beriň. Kime beriň ýöne gerekli adama beriň. Wallahi ýöne ýöne adam aýdasy gelenok. Dilek gelýän adamlar bar. Tapman ýören adamda bar. Ässem marahym bir bir ýagdaýla bar şu milletiň arasynda adam ýüregiň awuýa şolary göreňde. Wallahi eger şu berilýän zatlar şolara berilse bar biziň aramyzda bir däne garyp galjak ýa. Onsoň şu taýdan şol gürrüň ki aýdylýan gürrüň hamana bäş gün aly çekjek bäş gün bäri çekjek fark etmeýär musulman dogan. Hemmesine kitap zyýafat diýipdir. Berjek musulman dogan ber ber garyplara ýetimlere ýene gün bellemäni şu suratynda öllimize sadaka bermeklik gerek.